Gummanova täzeliğin maşyna. Baka Media Show'dan gyzykly sahna arkalary. Amon Music bilen gyzykly söhbetdeşlik. Hemmesi we ondan hem köpüsü az wagtdan ýeşenne sowgadyna. Her hepdäniň reňkli täzeliklerini özüne jemleýän ýekşende sowgadynyň adyndan ähliňize salam. Ýaýlygyň başynda sunugat älemindäki täzelikler bilen gysgaça tanyşyp bolalyň. Sunugat älemi ýene reňkli hepden izlegallardy. Geçen hepde sunugat äleminde näme täzelikler boldyka? Reňkli hepden başyny Azat Dönmeýew bilen başlaýar. Azat Dönmeýew ve Kerim'den sen yağlaydımy? Sebebi biri var ayırmaz bizi yazgıttı. Seni kucak yatsamın ölüm yasıktı. Aydayızım sen odanca gül yali, şeylesici dal yali. Görmedim ne sen yali. Niki täzelik Azat Dönmeýew'den yaşamany öwretdiň aýdymy? Yaşamanı öwretdim, sen söýmäni öwretdim. Terk edip meýra gitdim, sözlebi wefa. Yaşamanı öwretdim, sen söýmäni öwretdim. Terk edip meýra gitdim, sözlebi wefa. Yaşlylygymyz bolan begler öýkülügüm aýdymyny şeýle şekile geçiripdir. Men öýkülügüm, näçe öýkülüsem seni söýerim. Men öýkülügüm, näçe öýkülüsem seni söýerim. Indiki täzelik Murat Nurmuradowdan sen ýaly Gyzykly soraglar we sahna arkalary bilen dowam etýäs. Geçen günlerimizde Miwe Gummanowanyň täze klipiniň backstage mehman boldyk we gyzykly pursatlar şekile geçirdik. Klipden sonra Miwe Gummanowa bilen biraz gyzykly söhbetdeşlik gurnadyk we şeýle sowalar berdik. Bugünler näme täzelik edýäňiz? Bugünler täzelikkäni edýärdi. Şu adam klipde. Yine bir owadan aýdym bilen şart sohbet bilen klimet başladyk. Bir bölejegini aýdymna.com'da. Ýakyny adamdan täzelige garaşmalymy? Ha, oňam syomkasy basym nesip bolsa. O adam bolmak üçin siziň pikiriňizçe näle bolmaly? O adam bolmak üçin meň pikirimçe yalan sözlemesin. Onuň namsly bolsun. Iň halaýan nakylyňyz? Özümde diýin. Özümde demekde birden bir menne bir situasiýa boldy, şonda gaharma, birden şo öz içimden geldi, şonu dik koýberdim. Neme görüp bolma, garyp bolarsyň. İşiňiziň iň kyn ýeri? Haýsy işimiň mesele, men bir iş öredem oga. Aýdym sazda iň kyn ýerimi? Iň kyn ýeri syomka, şoňa giyinmeli, gitmeli, giýje, daňa çenemi işlenýär şo. Bu aýdym we klip barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Bu aýdymda bar şu klipi akşyna goýberdik. Öýde nähil boljagyny men özüme bilemok. Soňuna şartlyk sohbet bilenler belki ýöne olam takmaň aýdan otda. Aýdymyň sözü sady özümiňki aranjirovkasyny nowat öýden ýazdyk.
Geçen günlerimizde Amon Music'in täze klipinin sahna arkasyny şeýle şekilde geçirdik. Klipten sonra Amon Music bilen söhbetleştikde şeýle sowallar berdik. Bugünler näme täzelik edýäňiz? Bugünler yatman işleýär, täzelikler üstünde diýär. Täze klipler, täze aýdymlar işleýär. Bir zat ýitireňizde gözleýäňiz ýa täzesini alýaňyz? Gözleýän tapmasam täzesini alýar. Iň gorkýan zadyňyz näme? Iň gorkýan zadym bar, ýekelim. Iň gowurýan ýa-da köp kullanýan stikeriňiz? Näme de? Näýlisem kam. Aýymyzna mulonýan ýöne köplenç näme? Şundan ýazsa fazla ýa. Sizi strese düşürýän zat näme? Boş ýatsam strese girýän. Ertirlikde näme gowurýaňyz? İrden mara hiç saat yemek diye kofi içer. Olam ne irden yemine böyle 4 tabilen ki. Bu aydın ve klip barada nemeler aydıp bilersiniz? Klip barada bulaydım mara netiveden govaydım yazdık. Ne dinleyiciler kolu dinler. Baka verirdik. Onu da diye govaydım deyip. Ne galanım ne mi? Sazını Merdan yazdı. Sözünü Recep Ekayev. Klibim nesip bolunu Artur Can bilen işte ya. Marka yoli Hemmelerin hevesi Sevdanın täze yoli Ne sayladım onu Marka yoli Türkmenistan'na ilkinci marka yoli Modadan galma Odan yen Odan yaşa Geçen günlerimizde Baka Media Show'un Bulon Mujar aydymynyň backstage'ine mehman bolduk we kızykly pursatlar şekile geçirdik. Klipten sonra Baka Media Show bilen biraz söhbetleşdik gurnadyk we şeýle sowallar berdik. Günlük tertiňiz barada aýdyp beräýseniz? Bizim günlük tertibimiz gaty gyzykly günne 2 ýa-da 3 saat ýatýanlar. Gündüz çay restoranına, akşam stüdyoda dörözlük işlem özüňiz gowulýaňyz. Toýum ýakyn çykarmy? Sen dur. Toýda da bar ýa. Stüdyoda käme hal aýdymlar çalyp dörýär, käme hal gijrak dörýär Baka Show komandasyndan. Birden 2 saat 3 saat uky, soňra durmuşa dowam. Ýani bu herekede dowam diýär. Çyn şo. Sizin pikirinizce yıldız bolmagyň näçe götürme zähmet, näçe götürme nesibe? Yıldız bolmak aslında Süleyman Espitirlerim şu varda kän gurulşýar. Mene nesibe diýen. Ilki ähli elinden gelen ähli zatlar sen etmeli yıldız bolmak üçin zähmet çekmeli. Iň gow aýdymy, iň gow ýagdaýda aýtmaly. Aýdym aýtmak üçin ukyp gerek, gow aýtmak üçin zehin gerek. Ilki sen iň gow klibi düşmeli, iň gow aýdymy aýtmaly, iň gow eşe geýmeli, iň gow reklamany etmeli. Şu işin 50 götürme nesibe. Oňa yıllızyňa halk karar berýär. Ollaýar nesibe. Sebäbi aýdymlar her hil görüşde ýadylýar. Ondan kliplerim her hil. Meselem şol aýdyalan aýdym klibe bir ilham berip bilýär, berilmeýär. Ondan hemede jüpüne düşýär. Şonu nesibe menim nesibede galym. Hemede adyň jüpüne düşýänini bilip bolýarmy? Onu ine wagtyň geçmegi bilen biz gazanan tejribemiz bar. Belli bir tejribe boýunça dolu bilip bolan okuyan tejribe boýunça şak edip bolýar. Şak edip bolan galan zadym nesibe bagly adamlaryň halkyň sizi kabul etişine bagly. Meýlisi 3 söz bilen aýdyp bilersiňizmi? Yalta. Variant ýok başga. Dizedi? Hormat goýan agam. Bu aýdym we klip barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Dörözlük adamy durmuşy ýagdaýlara garaýşy başga, wakalara garaýşy başga. Fähel zat ilham berip bilýär. Onu dörözlükden meşgullanýan dostlarymyz bar bolsa bilýänler. Şulaýdymda da biri gurrun beren bir wakasy bardy. Onuň şo gurrun beren ýerinden studiýa gelýänçem şo ssenariýny kellede kän gerekden aýladym. Ine şeý diýse näle bolardy, beý diýse näle bolardy. Şonu şoňa aýdyp berýän zatlaryndan şoň kelletiniň bulanmazardygyny düşündim. Elbetde her aýdymyň bir hekaýasy bar. Alham şeyler gel oturduk. Baka Media Show'da oğlanlarla yazdık. Baka Media Show köp adam yanlış tanıyor. Baka Media Show bir adam değil.
Bakameza Show topar. Soňky soraw. Baka Media Show diýende käweleriniň gözüne klip hem gelýär. Siz öň klip hem düşürýärdiňizmi? Yok, klip del. Bakameza Show aslında prodüserler topary, prodüserler komandasy. Ene ilki aýdym ýazylýar. Soň aýdym ýazyp oturýan elbetde şoňa gabat gelýän bir kino kelläňde zanlanýar da. Şu aýdym aýtsak aýdymsa şonu gurrun berýär. Hatta klibi düşürjek rejissorum çağır gurrun döşük geçýär. Belki şoň üçin klibim düşürýär diýip pikir edýänler biz. Hemmemiz işlesine de. Ýaýlymyzyň bu gezek sany hem şundan ibaret. Ýekşembe günüňiz biziň bilen gyzykly geçenler diýip umyt etýäs. Inmek hepdeniň dinç gününe çenli görüşýänçe hoş sag bolun.